Sizin bir haysi tarafa seyretseňem edýäniniz jenayat da. Aa, Tembol çağany bilimden ýa-ni dünýeden ize galdyryp otursunuz da. O pul yatırmaýyňyza yatırylmaýanyň ýa-ni meselesine garaňyz ýoklar. Çağalaryň bilimine näme üçin pul yatyrılan ýok diýip. Emma tersine onun hem üstüne siz çağalara gorky salyp otursunuz. Şonu sizem biziň çağalar bilimsiz öz oturan. Yurtdaşına çıksayım hemmeci yani okuktarıp çıkan çağlar bildiğiniz biyoloji edimi, matematik edimi şonun ýaly bir fakultetlere, o üniversitelere girip ýör. Näme üçin bu? Sizin yankı çağlardan çağlara yatırılmalı pulları yatırtırılmayın. Şu yatırımın yörenleri gorap yöreniniz üçün şu. Yeni de şun ýaly bir zat vardı. Yankı gorky salyan çağalarınızı sizin hem çağalarınıza gaty ulu bir täsiri bardır. Howpy bardır. Sizin hem çağalarınız şu çağaların içinde gorky. Siz rejimi gorap dursunuzlar da. Ondan sonra şu daşar yurtta olsun, yurdun içinde olsun şu dinle oturan ildeşlerimiz häzir şu gepleşikleri. O sizden ulakan haýyş. Şu tanışyňyz vardır, goňşuňyz vardır, bilmedim ýene nämeňiz. Şu polisiýa işgärleri bolsun, mehkemede bolsun, kim bolsa bolsun, şolara aýdyň ýetirin. Bu edýäniňiz ýalňyş rejimi sizin ýaly sizin eliňiz bilen goralypdyr. Diýip şolara bir duýdurun ildeşler. Sebäp soň diýmesinler, "Ey habaryňyz bar eken, duýdurmadyňyz, biz bilmedik." diýip şoň ýaly bir biýaraýlyklar etmezligi üçin şolaryň öňünden bir duýduruş ediňler şolara. Men şunu aýdym.